Altynjy jelese imana kuwwat berýän gürrüňlerden we bäşinji jelese Pygamber aleýhissalamyň wefatynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Pygamber aleýhissalamyň ahyrky günleri indi. Dünýeden gaýtmakçy. Hezreti Aýşe razyýallahu anha doga edende ki Alla şuny şefa ber diýip, otam elini yzyna urdy diýýär. Ýagny o dünýäni pygamberden intikap edipdir. Allah Taala pygamberimize ygtyýar beripdir. Dünýede galjakmyň? Dünýe seňki bolsun. Ýa öljekmiň? Biziň ýanymyza geljekmiň? Pygamberimiz o dünýäni intikap edipdir. Ahyret intikap etdi. Ozal iki gün ölmezinden öňünçä Pygamber aleýhissalam külem mesjitden galypdyr diýýär. Mesjide külem galýar, öýde ýatyr. Mesjide gelesi gelýär ozal. Hezreti Ali razyýallahu anhu bilen Hezreti Abbas ki agasy bolsun şolary çagyrýar. Pygamber goltugyna girip aýagy süýrene-süýrene mesjide geldi diýýär. Sahabalardan namaz okyp durlar. Pygamber aňyrdan pygamber aňyrdan gelip biziňki ýaly gelerek pygamberden gelişi ýagny biziň gapymyz bu tarapda ýokary tarapda biziň özümiz aşak tarapda ýok. Pygamberiň öýi şu gybla taraplarda küllen daş töweregi öý diýen ýalak. Oň pygamber şol öýünden çykarkanam gybla gelmeli. Çykarkanam bärik girmeli da. Bir iki gadam ýörese gelýär. Oň pygamber aňyrdan şu gapyny açansoň sahabalar-da namaz okypdy, Sydyk radiyallahu anh namaz okypdy. Onam şonda sahabalar bir biygtyýar pygamberi gözlediler diýýärler. Hazreti Sydyk razyýallahu anhu-da çykyljak boldy diýýär kenara. Ke pygamber gelip ymam bolsun. Nebi aleyhisselam eli bilen yşarat etdi diýýär. Dur diýip durdy. Yşarat etdi, kepden zady ýok. Yşarat etdi diýýär. Onam Nebi aleyhisselam Hazreti Sydygyň gapdalynda durýar. Onam namaza pygamber ymam bolýar. Ýöne Sydyk razyýallahu anh gapdaljygynda dur. Pygamberiň tekbirlenen zatlaryny umumy hem Syddyk eşidýär. Syddyk razyýallahu anhu Pygamber sallam üýüpdir, adamlar-da Syddyk razyýallahu anhu üýýärler-de. Şo suratynda şol bir arassa namazy şo suratynda töketdili diýýär. Soňra hem aşadan ýene öwrüp diýip öýle geldi. Indi bir gün, bir gün ýarym galyp dünýeden gaýtmaklyga öz dünýe malyna ýüzlendi diýýär. Dünýe malyna näme? 40 däne gulam barmyşdyr. Şo dokuz däne aýal bar, nagat garyp sahabalar bar. Şolaň işine, iýjegini, içjegini, odun, aňry, bäri şular kömekleşmäne adam gerek. 40 gulamyň hemmesini azat etdi diýýär. Öýde näçe pul bar? Onda öýde belli boldy diýýär, keýin ýedi dinar bar diýýär. Ýediden sekiz talap. Pygamber Hudaýjan utanç şu diýipdir. Pygamber pygamber bolup Allah Taala mulagatyna gitjek şoň dünýesini dünýe öýünde dünýäň maly bolsun. Sadaka bermeli diýdi. Satan şirin hem ýene sadaka berdi. Ahyrky gije ahyrky gije bolsun. Erte düşenbe de hamana. Şol gije öýünde pygamberden çyra ýanjak bolýar. Neft ýok diýýär-de. Şony gidip bir ýerden Galyban ýahudyň zenanasyndan bir karz alyp gaýtýarlar. O pygamber hem gyljy aňry bäri zatlary bar. Gyljyny diýýär, şu zolatyny musulmanlara berdi diýýär. Zulfakar diýilýär, Zulfakar. Şu Zulfakar şemşir haýbatynda ol Müsür patyşasynyň beren hediýesi şo. Birek gatyry bar, duldul diýýärler. Bir-de Hezreti Meýmuna razyýallahu anha bar. Bir-de şo ýaňky Zulfakar bar. Onsoň şony Hezreti Eli razyýallahu anh ýetýär. Onsoň bir däne siperi barmyş diýip, türkmen oňa näme diýýär? Galkan diýýär. Galkanyny 30 çanak arpaň gybalyna bir ýerde gerew goýlupdyr. Ýani bir bermäne puly ýokmuş diýip, heniz çanak Allagala aga, puluň ýanlarynda getirip bereýin, gerew goýupdyr diýýär şony. Ozal daş-töweregindäkiler Pygamberden dawa-derman berjek bolýarlar. Dawa-derman dogrulapdyrlar, Pygamber dawa-derman Pygamber kabul etmedi, gerekýär diýipdir. Şu gerekýär diýeniň yz ýany Pygamber bihuş bolýar. Şu bihuşlygyna Pygamberiň agzyna dawa guýdular diýýär. Soram huşa geldi diýýär, aňlady diýýär, agzyna dawa guýupdyrlar. Agzyma dawa guýduň, hawa, şo meň agzyma dawa guýanlar şoň agzyna dawa guýup gitdi. Maňa dawa berenler dawa berip gitdi ýamaşadan. Dawany olara indirdi diýýär. Şo pygamber ynjypdyr. Pygamber ynjysa Hudaý Taala ynjyýar. Bir bir pygamber şo ynjyýany ýüreginden çykarypdyr-da emeli suratynda. Wallahu alem. Onsoň. Indi gitmeli wagt Nebi aleýhissalam mesjit öýüň gapdalynda diýipdir, sahabalar namaza dur, şeýle perdäni çekdi diýýär adam. Adam çeken zähmetiniň netijesini görse hoş bolýar-da. Tamam sahabalar namaza dur, tekerlenip, zat edip, hoş boldy diýýär muny görüp. Sahabalar Pygamberimiz şu ahyrky görenler hany. Gaty bir perişan bolýar. Näme çeken bilen aksa. Ýa geljek bolsa geljek ýaňka. Hazreti Sydyk radyýallahu anh süýşen süýşmejegini bilen. Ýa perdäni yzyna çekdi diýýär. Onsoň soňra Nebi Aleyhisselam öz ýanyndakylaryň pikirini etdi. Daş töweregindäkilerini pikir etdi. Şu suratynda zor bihuş bolupdy. Bir az wagtdan huşa gelipdi. Şu ýagdaýda Bi Fatyma ýadyna düşdi. Hany Bi Fatyma radiyallahu anh çagyrýarlar. Oňa aňyrdan gelip Aglap, Pygamberimiz awşady diýýär. Gujaklap da berdi diýýär. Yzkap awşady diýýär. Onam Nebi Aleyhisselam oňa ýüzlenip aýtdy diýýär, gyzym diýipdi, aglama diýipdir. Men dünýeden gaýtýan diýipdir. Sen inna lillahi we inna ileyhi rajiun diýipdir. Indi Hudaý üçin Hudaýa öwrüp barjak. Şunda hemme kişi rahat bar diýipdi. Onda atam saňa-da rahat barmy diýipdir. Onda hawa maňa-da rahat bar diýipdi. Inna lillahi we inna ileyhi rajiun musybat düşende aýdylýar-da. Fark etmeýär. Hamana gäziň ýanmanyny, motoryň işlemänini, haýsy bir kynçylykda Ellezine iza asabathum musiba Hudaý Taala şo mu'min adamlaryň sypatyny Kuranda aýdanda musybat düşýär başlaryna haýsy musybat fark etmeýär. Lamp ýanypdyr-da. Bagt gitýär birdende. Surat bolupdyr. Haýsy bir kynçylykda Inna lillahi biz Hudaý üçin we inna ileyhi rajiun diýip aýtmaly. Imanly adamlaryň sypaty şo. Ulaika aleyhim salawatum min rabbihim we rahmet. Hudaýdan şo bendelerini öwüpdir diýýär. Onsoň saňa-da rahatmy, saňa maňa-da rahat diýipdi. Hawa. Onda insan derdi güýçlenýär, bara-bara derdi güýçlenýär. Häzir Bibi Fatyma-da gözläp durşuna adam dert çekýän ýüzi gözünden belli-da. Pygamber bir aýagyny uzatýar, bir aýagyny çekýär, üstüne käbir parsany çekýär, jyda bilenok. Ölümiň ajysy gaty ýaman zat diýýär. Onsoň şonda Hazreti Bibi Fatyma aňlady diýýär, Pygamber bir zat diýjek bolýar. Ahyrky haýatda ýuwaşjadan bir zat diýjek bolýar. Hazreti Fatyma çaljak turakanyň gulagyny berdi diýýär agzyna. Onda näme, onda gyzym, men gaýdyp barýan diýipdir. Dünýede men barýan. Şonda Bibi Fatyma şonda aglaýar. Şahsam muň bikararlygyny zatlygyny görüp, ýamaşjadan ýene bir zat diýipdi. Gulagymy berýä, gyzym, awwal başdan meň içeri maşgalamdan sen maňa sataşjak, ýagny sen çaga dünýeden gitjek diýip aýdyp berdi. Hoş bolup begendi, güldi diýýär. Alty aý soňra Pygamberimiz soňra Hazreti Bibi Fatyma razyýallahu anha aýrylýar. Lähze be lähze, bara-bara Pygamberiň derdi güýçlenýär. Daş-töweregindäkiler gaty narahat. Nebi aleýhissalam şo ýagdaýda Hazreti Hasan bilen Hazreti Huseýn ýadyna saldy diýýär. Gelsinler, oňa ysgap, awşap, bularyň da hakyna tabşyrdy diýýär. Sylagyndan taýa, hormatyndan taýa. Soňam Azwaji mutahharat Pygamber öz zenanlaryny çagyrdy diýýär. Dokuz zenana hemmesi geldi diýýär. Olara-da nesihat berdi diýýär. Ozalym aýtdy diýen Ma'allezine en'amallahu aleýhim Allaň nygmat beren adamlary bilen men boljak. Siz heleýle edilsiz juda bolmaly diýen mana bar ortada. Allahümme bir rafiqel a'la ýa Rabbi Allah meni özünden ýaňa göňe çek, gawy adamlara sataşdyr diýen mana. Om Hezreti Eli razyýallahu anh çagyrdy diýýär. Ekan-ekan çagyrypdy. Om ysgady diýýär, maňlaýyndan suratyny gujagyna alyp diýýär. Kellesini üstüne awşady diýýär. Onuň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem nesihat etdi diýýär. Hawa. Nesihatyndan soňra birden-de Es-salat, es-salat we ma meleket eýmanukum diýýär. Nebi aleyhisselam şol öljek wagtlarynda üç zady beter tabşyrypdy. Ahyrky wagtlarda namaz tabşyrýar. Şol namaz iş bitirer, bir namaz iş ýitirer-de. Namaz bolmasa diýanat ýok ortada. Es-salatu amudud-din, namaz diniň sütüni. Bolýarmy aýlanakam? Ol okan ýüzi mütirlik jaýdy, näme etdi? Şu ortaky sütün bolansoň duşy. Şularyň hemmesi bolsun, ortaky sütün bolmasa, eger şu saklap bolsa. Şu ortada iman bar, imanyň-da awalky miwesi näme? Namaz. Namaz ýok, ýagny imanyň barlygynyň alamaty ýok. Gaty namazy tabşyrýar. Bir-de we ma meleket eýmanukum eliňiziň aşagyndakylar diýýär. Gulamdyr, kenizdir, kargerdir, her kimdir. Zenanaň-da şeýle, ogzuň-da şeýle. Şulara rehmet ediň diýipdir. Çünki bu taýda amal bar. Amal bilen sen töwereňdäkilere rehimdar bolmaklyk gerek. Töwereňdäkileri gözlemeklik gerek. Ýöne diliň bilen Hudaý, pygambar, şeş şeýle sakgal, aýal doganynyň hakyny mirasda bermeli diýýär. Aýal dogany öýe baranlarynda 100 bereli hak. Halka bir zat etmek bolsa million-milliondan et diýýär. Aýal doganyny etmek bolsa 100 müň töwerekden et diýýär. Fortypkadan çalgyp bir getirýär. Kesekä gezek galsaň, patyşa. Özüňkä gezek galsaň, geda bolýar diýýär. Bilamyz. Onsoň şondan Nebi Resulullah Hazreti Aýşe radiyallahu anh ýanyna suw bar gapdala şo aziz gyzgyn dert suwy şeýle wagtlaýyn ýüzüne alyp çelpelýär, urýar şeýle wagtlaýyn wagtlaýyn. We dil ýuwaşjakdan gygyryp, gymyldap La ilaha illallah inne lil mewti sekarat Allahdan başga mabut ýok. Ölümiň kynçylygy bar diýýär. Jan çykjak bolanda Allah gorasyn şu wagt eliňe bir iňňe degişende, tikenjik geçende çirkläp bilýäňmi? Şuňa alyp ýolup barýar seni. Külli bedenden ruh çykmaly. Şo wagtda Hezreti Abdurrahman ibn Abu Bekr, Hezreti Abu Bekriň ogly Hezreti Abdurrahman bir miswak bilen geldi içerik. Ony şeýle meni gözläpdir ýaňky. Hezreti Aýşe radiyallahu anha aňlady diýýär. Bu-da öz doganyna miswak ber diýipdir, oň öz dişi bilen Hezreti Aýşäni miswagy ýumşatýar. Pygamber iň salym adam ýaly miswak bilen awal dişi akja, öňküden-de beter agardy diýýär. Hezreti Aýşe radiyallahu anha hoş bolýar şonda. Pygamber ahyrky ýuwdan zady diýýär, meň tüýküligimdi diýýär-de. Şo miswagy öyle edipdir-de bilýär. Şoňa hoş bolýar Hezreti Aýşe radiyallahu anha. Ondan soňram bir elin gögüň galdyrdy diýýärler. Bir gidajak ýalak. Hoşlaşajak ýalak. Soňram Ber refiqil a'la, ber refiqil a'la diýip üç tarap aýdyp diýýär. Şu el gögüňe giden şol, el etek gaýtdy, göz gögüňe açylyp diýýär. Şu suratyny dünýeden gaýtdy diýýär. Şo suratynda on birlenji ýyl pygamberiň hijretinden Şonda ýaşy 63 ýaş o dört günmüşdik diýýär. Dünýeden gaýdypdyr. Oşa dünýeden gaýtmak musulman doganlar biziň-de başymyza geljek diýýär. Süleýmandan artyk bolsa şöwketiň, nagt baý bollar. Süleýman pygamber bollar. Süleýmandan artyk bolsa şöwketiň, lerzana getirse güni haýbatyň, göwsüň üstüne ursaň gürdi rüstemiň, pälwan bollar. Ajalyň jellady kakança bolmaz. Habar düşer pylan kimse ötdi diýip. Bize-de bir gün geljekde aman Allahun öldi. Hä, öldi ogul. Dyndyk diýerler-de köpeler ýene. Heý. Zatda diýeli ýok muňa diýýär-de. Bir zat diýen diýýär, on bäş sany jawaby ýok bolýar saňa diýýär, zat diýip bolanok diýýär. Bir gün-ä dyndym diýer bula. Palany ölüpdir. Onsoň şo ölüm biziň-de başymyza geldi. Habar düşer palan kimse ötdi diýip, çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. Biziň yzymyzdan bir gün dargaşak galar, şeýle dälmi? Onsoň şo taýdan dünýäni beripdirler, ahyret gazanmadan çüri. Altynlar dünýe dälmi? Şo dany ýatdan çykarmaly. Aldanmaly däl, şagala şam bolamaýly. Muhym teli zat näme? Namaz, namaz diýip dur. Metjit baýady metjit bilen. Pygamber iki däne goltugyna girip barýarlar. Inşallah şoň berekedine umyt bar, Allah Taala biziň hem soňumyzy imanly edip, öz oglançyjygymyz bilen jenneti bile ýaşaýly. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.